Türkmenistanyň häkimetleri köçe ýol hereketiniň düzgünini bozan sürüjilere we piýadalara garşy görýän jeza çärelerini güýçlendirdi. Munyň bilen baglykda düzgün bozan sürüjilere we piýadalara berilýän jerimäniň mukdary ençeme esse ýokarlandyryldy. Bu barada hökümetçi Orient neşri 11-nji maýda habar berdi. Neşir täze jerimeler barada Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine girdilen üýtgetmelerde we goşmaçalarda bellenýändigini aýdyp, onun 11-nji maýda çap edilendigini belleýär. Şu günden 11-nji maýdan başlap ruhsat edilen iň ýokary tizligi sagatda 30 kilometr tizlikden köp ýöne 50 kilometr tizlikden az mukdarda bozan sürüjilere salynýan jerimäniň möçüri binýatlyk mukdaryň 2-sinden 3-üsine çenli möçürde artdyryldy. Düzgün bozma gaýtalansa onda jerimäniň möçüri binýatlyk mukdarynyň 5 essesine barabar bolar diýip neşir ýazýar. Neşir häzirki wagtda ýurtda jerimeler üçin binýatlyk möçüriniň 100 manatdygyna hem ünsü çekýär. Kodekse girdilen üýtgetmelere we goşmaçalara laýyklykda ýurtda ruhsat edilen iň ýokary tizligi sagatda 50 kilometr tizlikden köp mukdarda bozan sürüjilere salynýan jerimäniň möçüri binýatlyk mukdaryň 5-sinden 7-sine çenli möçürde artdyryldy. Düzgün bozma gaýtalansa onda raýatyň ulak sürmek ygtyýarlyklary 3 ay möhlet bilen togtadylar. Ýol hereketiniň düzgünlerini bozan, ileri tutulýan belliklere, ýol belliklerine ýa-da svetoforyň signallaryna boyun egmedik piýadalara binýatlyk mukdaryň 0,4 bölegine çenli möçürde jerime salynar. Bu jerimäniň möçüri ozal binýatlyk mukdarynyň 0,12 bölegine deňdi. Piýada barýan mahaly ýol hereketiniň düzgün kadalaryny bozan 16 ýaşa ýetmedik ýetginjekleriň enatalary ýa-da kanuny howsarlary binýatlyk mukdaryň 0,14 bölegine çenli möçürde jerime tölemeli bolar. Türkmenistanda düzgün bozan sürüjilere we piýadalara salynýan jerimelerin ýokarlandyrylmagy ýurtda raýatlara, şol sanda ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilişine gödökçüligiň ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilmeginiň ideýanyna gabat geldi. 6 aprelde Prezident Serdar Berdimuhammedow Howpsuzlyk Mejlisini geçirip, öňkü içeri işler ministri Özdürdi Hojaniýazowy wezipesinden boşadyp, onuň orduna Lewap vilayatynyň polisiýa müdürliginiň başlygy Muhammed Hydyrowy içeri işler ministri wezipesine belledi. Döwlet howpsuzlyk geňeşiniň dowamında beýleki howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagy ara alınıp maslahatlaşyldy. Ýokary tizlikde ele salynan 30-dan gowrak sürüjiniň jogapkärçiligi çekilendigi aýdylyp, olar telewiziýada görkezildi. Bu wakadan soň 8 aprelde habarçylarymyz Aşgabat şäheriniň Marybel Lewap vilayatlarynyň köçelerinde polisiýanyň gödökçüliginiň artyp, düzgün bozan sürüjilere jerime salmak çäresiniň güýçlenendigini habar berdiler. Habarçylarymyz düzgün bozan sürüjileriň käbirine 15 güne çenli türme tutsaglygynyň gözeňinde tutulýandygyny hem aýtdylar. Mundan başga da ilatyň mobil telefonlaryna SMS iýerilip, olara ulak tizligine degişli düzgünleri bozmazlyk we piýadalar üçin geçelgeleri ulanmak barada duýduruş edildi. Şeýlede Türkmenistanyň içeri işler ministrligi raýatlara jemgyýetçilik ýerlerinde gazon otlaryna zeper ýetirmegiň we ol ýerde oturmagyň gadagynçylygy barada hem duýduruş SMS-lerini iýerdi. Häkimetler bolup geçýän ýagdaýlaryň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýär. Ýöne bu çäreler ýurtda häkimetleriň raýatlara, hususanda aýal gyzlaryň daşky keşfine gödökçüligi ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendiren mahaly bolýar.